Bu videoda 3 tane platformanı tanıştıracak. Kod yazıp bilmeyen ve yani kod yazmadan konstruktör görünüşünde website yazıp bolýar. Birincisi WordPress. Bu WordPress ören meşhur bir platforma. Onun içine girenden ansatçık edip her türlü islan website'ini yazıp bolýar. Hatta kod yazıp bilenler için hem pedaly. İçine girip kodam yazıp yasap bolýar ve konstruktör görünüşünde yasaban bolýar. Bunda näle website'lar yasap bolýar? Online magazin bolsun ya da online oyun hem yasap bolýar, onun içinde islendik website'y yasap bolýar. Hatta Türkmenistanda misal getirip bolýar, käbir website'lar hem şonda WordPress'te yazılıpdyr. Aktam kompaniýasynyň köp saytlary WordPress'te yazılıpdyr. Şonu görüp girip nähili rak edip yasap bolýardygyny öğrenip misal hökmünde görüp bilersiniz. İkinci website wix.com ve bu platformada yankı WordPress'e meňzeş ýöne WordPress ýalyk giň işleýin köp zat yasap bolanok ýöne gerekli bolan online magazin bolsun ya da resume saytları bolsun ya da kampaniýa saytları bolsun, olary aňsatlyk bilen yasap bolýar. Indi üçüncü bolsa Google'ın özünün içindäki bolan hyzmatlarynyň biri Google Sites diýip bir hyzmaty var. Bu hyzmatdan muğutçuk peýdalanyp bolýar. Onda kampaniýalar üçin website yasap bolýar. Resume görnüşindäki website'lar yasap bolýar. Öz kreatiwligiňi ulanyp başga hem website'lary yasap bolýar we hiç hili pul zat soranok. Ýöne website'ini yasap internete goýup bolýar. Eger şu video gyzykly bolan bolsa, onda like bilen kommentariýa basyp soragyňyzy beriň we patpisat etmäni unutmaň.